Emma bu soragyň hakynda, elbetde men muň hakynda awwalla üç jelese gürrüň berdim. Musulman doganlarym gürrüň talagyň gürrüňi. Üç jelese awwal şuň hakynda men gürrüň bergildirin, Instagramda-da goýdum, Telegramda-da bar. Ki oň bir aýratyn aýratyn her haýsynyň bir jaýynda bir açyklamaly ýerleri bardy, men elhamdülillah Allahdan towfyk bilen açyklap berdim. Emma gürrüň bir zadyň şu gürrüň etjek bolýan. Ki gynansak-da Mantygy Türkmen sährada ýalandan men Henefi diýip häk şo Wehhabi Wehhabi diýip berler şu mantygyda bar şola. Ýalandan men Henefi diýip şu talagyň hakynda dört mezhepde ýok zady ýörden kişi bolup millete zyna tirkep ýaly şo musulman doganlar. Lanaty bir zenananyň halallanmaklygy bar üç talak bolandan soňram. Lanaty ýol diýilýär oňa. Oda dykgat ediň musulman dogan. Bir adam zenanasyny bir talak berýär, öwrüp ýaşap başarýar. Iki tarap talak berýär, ýaşap başarýar. Gürrüň üç tarap talak bermede. Indi şu bir adam gelsin şu üç talagy hemmesini bir gurdan sen üç talak diýip aýtsyn. Ýa-da sen mana talak, talak, talak diýip gygyrsyn, fark etmeýär. Wagty ki şu bir adam çe gahary bilen aýtsyn, çe hoşlugy bilen aýtsyn, Çe derýaň ortasynda aýtsyn, çe çölde aýtsyn, çe otagda bir özi aýtsyn. Şu gulagy eşidenden soňra, öz gulagy eşidenden soňra o talak bermeklige şaýat gerekge. Nika etmeden üçin musulman doganlarym şaýat gerek. Şo soraýardy musulman doganlarym, ýanymda adam ýokdy diýýär aýdamda diýýär. Gaharym gelip özüm aýtdym diýýär. Bu nagadar diýýär gaharym gelip aýtdy diýýär. Nagarda sen bar sen şohy edip aýtdym diýmesi bar. Pygamber Hudaýam näme diýýär? Üç zat bar diýýär. Jetdise jetdi, şohysa jetdi diýipdir. Şoň biri näme? Talak şo musulman dogan. Indi asly gürrüňe baraýly o-da. Bir adam gelýär, aýalyna üç talak berýär. Biziň aramyzda bir lanaty ýol ýördülip dur şu wagt. Lanaty ýol, Allanyň lanaty, Resulullanyň lanaty, ynsyjynyň lanaty şol är heleýe bolýar, Ki näme etýär? Şu lanaty ýol bilen öz adamsyna halal bolmaklygy barada isleýär. Lanaty ýol näme? Lanaty ýol şu musulman doňňada. Öňçe dogrusyny aýdaýyn wede. Dogry, dogry suratynda bir adam bir zenana üç sur, üç tarap talak beripdirmi? Dogry suratynda halallanjak bolsa näme bolmaly? Üç talakdan soňram üç haýz, üç aýbaş geçirmeli. Ondan soram haýsy bir adam gudaçylyga gelse, muny alsa, o bilen ýaşap ýörse, ol ikilenji adamsy ölse, ýa o bilen oňuşmanda, o talak berse, ýamaşjadan öwürsläp öňki adamsyna geljek bolsa, üç üç haýydy ýamaşjadan geçirmeli, ýamaşjan şu awalky adamsyna geljek bolsa başarýar. Şu bolýar dogry halal tertibi musulman dogan. Emma şuny bir lanaty ýol Arada bara hem şeýtan açypdyr. Lanaty ýol. Lanaty ýol näme musulman doganlarym? Howatdan dykgat ediň ode. Ýalandan üç haýz geçirenden soňra bir adam hemany öwürläp aýdaýyn. Üç tarap aýalyny talak beripdir biri, muňa indi ýol tapan kişi bolýarlar. Näme etýärler? Aňyrda üç haýz geçmezden gerek, üç haýz geçmek ýok. Ýalandan ma üç gün geçipdir. Ýalandan birine çatýarlar. O bilen ýatyp turmak şerigat işi bolmak da ýok. Ýamaşan öwürip Ýamaşa öňki adam saçadan kişi bolýarla, Allah bilen kasam şul adamlar zyna edip gezip ýörler musulman dogan. Dykgat etýäňizmi öde? Awalky aýdan suratyma halaljak tertibi boldy. Şu ikilenji murat şu gynansak-da biziň aramyzda şerigata görä bolman ýören ahun mollalar bar, ýalandan men henefi mezhep diýip, dogry şu wehhabiň özi şu musulman doganym. Hawa. Şo wehhabidi wehhabi diýen adamlar şu mantagada ýok däl mantagy Türkmenistanda ýalandan şuny şu suratynda Henefi mezhepden çykyp belki dört mezhepden çykyp şuny ýalandan millete zyna tirkep ýaly musulman doganlar. Şu mesele wede bir adam aýalyna üç talak diýse bara. Şu ýaňky aýtýan suratynda halal tertipde öwürläp şu awalky adamdan halal bolmaly diýen gürrüň fakat Henefi mezhebiň gürrüň dä, Maliki mezhebiň gürrüň dä, Şafii mezhebiň de gürrüň dä, Hembeli mezhebinde gürrüň dä. Belki dört mezhep ähli sünnetli musulmanlaryň gürrüň şeýle. Halal boljak bolsa, şu suratynda halal bolmaly. Nä suratynda bolmaly boldy? Aýal adamsyndan aýrylýar, üç haýz geçirýär, başga birine çatylýar, ikilenji adamsyndan aýrylýar, ýa o bilen oňuşman o-da talak berýär, talakdan soňram üç däne haýz geçirýär, ýamaşan islese oňuşsala, awwalky adamsyna mehri zatly bellenip-de, ýamaşan nika edilýär. Şuň halal tertibi Ähli sünnet wel jemaatda dört mezhepde musulman dogan şi. Emma gynansakda biziň aramyzda ýalandan men Henefi diýip, ýalandan men Buharaň ýoly diýip ýol oýnaýarlar. Ýol oýnaýarlar dykgat ediň. Pygamberiň täjini başynda goýup ýalandan halallan kişi bolýarlar özlerine. Nä suratynda? Bir surata ýaňky boldy. Üç däne talak berlipdir. Üç däne haýyr geçirmez ýerden. Ýalandan birine ahundyr, molladyr, ýene bir zadyr, oňa çatylan kişi bolýar, bir gije ýatyp turan kişi bolýar, ýamaşa üç haýyr geçirmez ýerden yz ýany öňki adamsyna halal eden kişi bolýarlar. Musulman dogan, wallahi billahi tallahi zynakar şul adamlar. Sert derse zyna şu musulman dogan. We Allanyň lanaty, Resullanyň lanaty, ynsyjynyň lanaty şeýle bir adamlara baryp siňýär musulman dogan. Bul adamlara imanly gider diýen gürrüň ýok musulman dogan. Bir suratda bolýar, muňa görä ganymadrak, Muňa görä ganymadrak. O suraty näme göde? Bu suratyn, bu ikilenji aýtjak suratymda zynakarçylyk bolmaýar. Emma ýene lanaty ýol Allanyň, Resulullanyň, ynsyjynyň lanatyny boýun almaklyk bolýar. Nä suratynda göde? Şu awwalka meňzeş. Halal suraty boldy awwalky aýdan suratym. Şoňa meňzeş näme etýär? Aýaly üç talak beripdir, adamsy. Gitýär üç däne haýry geçirýär çyndan. Ýamaşjadan çyndan bir adama barahym ýani bir gijelik çatylýar. Ahundyr molladyr garasa her kime. Gynansakda şun ahunla şeýdip beren ba bilan sifeti barahym ekseriýet. Çyndan şoňa çatylýar. Bir gije çyn şerigat işi bolup ýatyp durýarlar. Bir sapar bolsun indi ol aýry gürrüň. Bir sapar kätmim bolmaly. Ýamaşjadan üç aý geçirenden soram Ýamaşa öňki adamyna çatylan kişi bolýar. Şide lanaty ýol, ýöne bir adam şu sürgün sürse, ýörüse, hä, muňa zynakar diýilmeýär. Emma Allanyň lanaty, Resullaň lanaty, ynsyjynyň lanaty şul adama bolýar, imaly gider diýen gürrüň ýok musulman dogan bul adamlara. Pes onda görä gürrüň aça-aça aýdýan Ýamaşjadan dykgat ediň. Musulman doganlarym göze, eger bir zenana adamsyna üç talak diýip aýtsa, dogry suratynda halallanjak bolsa, mundan-a küllen juda boldy. Gider, durmuşa çykar, üç haýz geçirenden soňram durmuşa çykar, awwalky adamsy aýrylsa, iki, bagyşla, ikilenji adamsy aýrylsa, ýa oňuşman o bilen bana juda bolsa, ýa üç haýz geçirenden soňram, aý, üç däne aýbaşy geçirenden soňram awwalky adamsyna oňuşsa barar, şa halaljak tertibi. Emma ýalandan adamsy üç däne talak beripdir, üç haýz geçiren kişi bolup, ýamaşjadan marahym birine ýalandan çatylan kişi bolup, ýaşamaly diýen gürrüň ýok, şo bir gijeliň gürrüňi. Ýamaşjadan üç däne haýz geçiren kişi bolup, ýene-de ýamaşa öňki adamsyna baran kişi bolsa, Hä, şylaň ýaşaýşyna zyna diýilmeýär, emma Allanyň lanaty, Resullaň lanaty, ynsyjynyň lanaty musulman dogan şul adamlara bolýar. Bir surat bolýar, setderse zyna bolýar. O nä suratynda bolýar? Üç däne talak beripdir, ondan soňram üç haýyr geçirmek ýok. Ýalandan bir adama çatylýar. Bir gije ýatyp duran kişi bolýar, bir tarap ýatyp duran kişi bolýar. Ýamaşjadan ýene-de üç haýyr geçirmeli diýen gürrüň ýok. Ýamaşjadan ýene şu öňki adam baran kişi bolýar. Wallahi billahi tallahi set dersetçiler zyna edip gezip ýärler, imansyz giderler. Sonra aýtma diýen bolsun adam kyýamat güni. Gynansakda şu türkmen sährada ba wehhabi wehhabi şu wehhabiler ba musulman dogan. Ýok däl şu ähli sünnet we jemaatyn içinde men henefi diýip ýalandan barahym wehhabi bolup bererler ba. Äsli wehhabi bolmasa-da wehhabiniň sürüni ýördüp bererler ba. Ýalandan şuny şeýdip Adamlara zyna tirkep berdi musulman doganlar. Otam şu taýdan bar musulman doganlarym. Bile bäşlik dünýä. Agzyňa gaýym bol. Bir kep bilen seň zenanaň saňa halal bolan bolsa, bir kep bilen musulman dogan haram bolýar. Bir kep bilen bir adam musulman bolýan bolsa, bir kep bilen hem musulman kafir bolýar. Kafirçilik kefi aýtsa musulman dogan, gürrüň bir kefiň üstüne gürrüň musulman dogan bilýäňmi? Onsoň şo taýdan şu meseleler eger piş gelse, ýalandan ýol oýnamaň, özüňize, gyzyňyza, daş-töweregiňize, familiýaňyza musulman dogan, bu bäş ýurt dünýe geçer gider, şerigata duraýly. Akyl atyny şerigat meýdanynda çapyp bolmar diýýär. Şerigata görä bolmasak musulman dogan, dünýe ahyretde özümizi betbagt eden adamlarys. Allah Tagala hemmämize towfyk bersin şu meseläniň hakynda dogry durmaklyga.